Salam Ata Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şugunky sanyna. Türkmenistanyň prezidenti Mongoliýa döwlet sapary bilen bardy. Intellektual umyt gepleşigi Dr. Kakajan Kömerow Taýland gözeli Dünýä gözeli 2025 bayragyny gazandy. Pasaje topary taryhynda ilkinji Çempionlar Ligasynyň kubogyny gazandy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Mongoliýa 2 günlük döwlet sapary başlandy. Bu barada Türkmenistan gazetiniň elektron sahypasynda habar berildi. Mongoliýanyň paýtagty Ulan-Bator şäheriniň buýant uky halkara howa menziline belend mertebeli mehmanyň sapary bilen gelmek münasibetli hormat garawulynyň eskerleri nizamy düzüldi. Halkara howa menziline Serdar Berdimuhammedowy Mongoliýanyň resmi adamlary, şeýle-de Türkmenistanyň wekiliýetiniň agzalary mehirli garşyladylar. Bu ýerde döwlet başlygy milli käsede Mongol tagamy hödüre dilli we gul gowşurly. Türkmenistanyň prezidentiniň dostlukly ýurda saparynyň dowamynda döwletara gatnaşyklaryň şertnama hukuk binýadyny putulandyrjak iki taraplyň resmi namalara gol çekilmegi gözüňe tutulýar. Şeýlekem saparyň çäklerinde Türkmen-Mongol işgörleri forumy, sungudy saatlarynyň gatnaşmagynda medeni çäreler, milli amal haşam sungutynyň eserleriniň sergisi we Türkmen halasynyň sergi ýarmarkasy geçirilýär. Meýlim bolşal Türkmenistan we Mongoliýanyň arasynda diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýyly ýola goýuldy. Türkmenistanyň prezidentiniň Mongoliýa amala aşyrýan bu ilkinji saparynyň barşynda geçiriljek ýokary derejeli duşuklar we gepleşikler iki döwletiň arasynda dürli uğurlar boýunça netijeli hyzmatdaşlygyň putulandyrylmagyna hem-de giňeldilmegine täze sahypany açar diýilip habarda belenilýär. Ata Vatan media toparymyz bolup inni ençe ýyldan beri ýurdumyzda bolup geçýän täzelikleri dünýä jemgyýetçiligine daşar ýurtlarda geçirilýän çäreleri, dawarlary, maslahatlary ýurdumyzyň okuýjylary köpçüligine ýetirmek uğruna iş alyp barýar. Bu uğurda işlerimiz hem habar, ýagny suratly ýazmaçy görnüşini, şeýlekem video ýazgyly gepleşikler görnüşini dowam etdirilýär. Media toparymyzyň taýýarlaýan video gepleşikleri Ata Vatan Türkmenistan halkara jurnalymyzyň resmi YouTube kanalyna, şeýlekem resmi jemgyýetçilik torlaryna ýaýradylýar. Ata Vatan ýyldızlary, Ata Vatan ýaşlar, intellektual bonus, intellektual perspektiv, online biznes sapak, syýahatçylyk, usatlar Ata Vatanyna ýaly gyzykly gepleşikler taýýarlanyp okuýjylar köpçüligine ýetirildi. Şunuň bilen baglykda media toparymyz täze gepleşigi ýoly goýdy. Oňa intellektual umyt diýip at berdik. Ine täze gepleşigimiziň esasy maksady Türkmen ýaşlaryna itergi bermek, olary ýol görkezmek. Munyň üçin bolsa biz ýaşlarymyzyň öňünde göreli bolup biljek Türkmen oglan gyzlarymyz bilen gyzykly we manyly söhbetdeşlikleri gurnamagy maksat edinýäs. Üstünlük gazanmaň iň zerur şertleriniň birem umyt. Şonuň üçin hem makul sözlük tarapyndan 2025-nji ýylyň sözlük hökümine umyt söz saýlanyp alındy. Umyt üçin sebäp gerek. Sebäbi bilmek üçin bolsa maglumat gerek. Ine şu gepleşiklerimiz arkaly siz şol sebäbi, şol maglumat taparsyňyz. Gepleşigimiziň ilkinji sanynyň mehmany dünýä derejesindäki üstünlükleri bilen tanalýan, adaty bir türkmen maşgalasyny ulalan belli emel intellekt startupynyň esaslandyrjysy Dr. Kakajan Kömerow. Gepleşige tomuş eden wagtyňyz siz hem öz geleceğinizi has ul umyt bilen gararsyňyz. Dr. Kakajan Kömerowyň üstünlükli ýoly her bir türkmen ýaşynyň hem şeýle sepgitleri ýetip biljekdiginiň aýdyn suwtnamasydyr. Bu gepleşigi hökman ogluňyza ýa-da gyzyňyza görkeziň. Tomuş etmek üçin aşagdaky linka girip bilersiňiz. Şeýle hem gepleşigi şu aşagdaky salgydan hem tomuş etmek mümkinçiligi bardyr. Nesip bolsa şeýle ruhlandyrjy gepleşikler bilen dowam eder. Çusata Çuangisiri 72 ýyldan beri geçirilip gelýän dünýä gözeli bäsleşiginde ýeňji bolan ilkinji Taýlandly gözel boldy. 21 ýaşyndaky Taýlandyň raýaty dünýäniň dürli döwletlerinden gatnaşan 108 gatnaşyjynyň arasynda birinji bolmagy başardy. Çusata Çuangisiri halkara gatnaşyklary fakultetiniň talygy we şol wagtda moda görkezjüsir. Şeýlekem ol psihologiýa we antropologiýa bilen meşgullanýar. Ol duýluk keselini öwrenýän halkara guramada meýli tinç bolup işledi. Öý haýwanlaryny gowurýan Taýlandly gyzyň 16 pişigi we 5 iti bar. Bäsleşiň resmi saýtynda belenşýal Taýlandly gyzyň şygary bir durmuşyň seniň saýaňda aňsatlaşandygyny bilýän bolsaň üstünlük gazanmaň manysy şundan ibaret. Bäsleşik Hindistanyň Hyderabad şäherinde geçirildi. Bäsleşikde baş bayragy Taýlandyň wekili gazanan bolsa, birinji orny Efiopiýadan Hasset Dereje Admasu, ikinji orny Polşadan Maja Klayda we üçünji orny Ariel Joachim eýledi.
Ýewropanyň futbol asosiasiýalarynyň geňeş tarapyndan geçirilýän klublar derejesindäki iň uly ýarış bolan UEFA'nyň Çempionlar Ligasynyň final duşu geçirildi. Germaniýanyň München şäherinde geçirilen duşukda Fransiýanyň PSG topory Italiýanyň Inter toporyny 5-0 hasabyny uly hasap bilen ýeňdi. Trubaşdan gowy oýuny görkezen Fransuz toporynyň düzümine Aşraf Hakimi, Desire Doué, Kviç Kvaratskhelia we Senni Mayul tapawutlandy. Şeýlelikde Fransiýanyň PSG topor taryhynda ilkinji gezek Çempionlar Ligasynyň kubogyny gazandy. Toporyň düzümindäki 19 ýaşyndaky Doué 2 gol geçirip duşuň iň gowy oýunçysy hökümine saýlandy. Fransuz topory bu futbolçyny 2024-nji ýylyň Thompson'a 50 million euro satyn alypdy. 5-0 hasaply final duşugy Çempionlar Ligasynyň finalynyň täze rekordy boldy. Mundan ozal 1994-nji ýylda Milan topory finalda Barcelona toporyny 4-0 hasabyna ýeňipdi. Umuman Fransiýanyň toporlaryndan mundan ozal diňe Marseille topory Çempionlar Ligasynyň kubogyny gazandy. Ol hem 33 ýyl mundan ozal boldy. Şonda Marseille topory finalda Italiýanyň Milan toporyny Germaniýada geçirilen final duşugynda 1-0 hasabyna utupdy. 33 ýyldan soňra bu gezek Fransiýanyň PSG topory ýene-de Germaniýada oýnanan finalda Italiýanyň toporyny ýeňip kubogy gazandy. Şu wagtça Çempionlar Ligasynyň kubogyny 24 topor gazandy. Olardan diňe Ispaniýanyň Real Madrid topory 15 gezek bu kubogy gazanyp rekordyň eýesidir. Ine mehriban müştaglar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyny siz ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoşda bolun.